Salowmaleýkim hormatly adamlar. Ine şu gün Daşoguz welaýatynyň Ruhubelent etrabynda Musa pälwanyň döwletli ojagynda uly şatlyk, uly dabara oglanlaryna sünnet toýuny berip otyr. Musa pälwan toýlar gutly mübärek bolsun. Hemmämize şular ýaly uludan toý bermek nesip etsin. Pälwan öz oglanlarynyň sünnet toýunda bu gün uludan göreş berip otyr. Gezek türkmen milli göreşine geldi. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinden dünýä belli, ýurdumyza belli uly-uly ussat pälwanlar geldi şu günki gün toýumyza. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinden ýurdumyza belli ussat pälwanlarymyz ine şu günki gün toýa halkymyza tomaşa bermek üçin göreşe geldiler. Ine şol göreşler hem ýurt daşynda gezip ýören oglanlarymyzy ýetirmek üçin Ýazmyrat Media Okko däde özüniň ýakyndan wideo ýazgy etmek üçin gelipdir. Ýurt daşyndaky adamlara toýa gelip bilmedik adamlara mawy ekranyňyzda YouTube kanalyna size Ýazmyrat Media ýetirer nesip bolsa. Ýazmyrat Media işiňde üstünlik agam. Sag bol. Köp köp sag bol edýän hyzmatlaryňa. Hemmäňizden hem bir haýyş, Ýazmyrat Media laýk basalyň, repost edeliň. Näme arzuwlaryňyz bar, islegleriňiz barada Ýazmyrat Media kommentariýada belläliň. Görogly etrabyndan Şöhrat Tüýedem pälwan adam ony. Öýde projektormy? Oňa öz 1000 manat 500. Owa gördüm tamam garşy ýaman gyzykly. Türkmenbaşy etrabyndan Akyl pälwan 50 manat berýär. Ruhubelentden Erejep Muhammet pälwan 50 manat berýär. Artist Muham 200 manat berýär. Gahryman Görogly etrabyndan 200 manat berýär. Türkmenbaşydan Mekan pälwan 50 manat berýär. Şageldi şahyr 50 manat berýär Türkmenbaşy etrabyndan. Ruhubelent etrabyndan Ýaz pälwan 50 manat berýär. Bekowul. Ruhubelent etrabyndan Nurmyrat pälwan 50 manat berýär. Akbirlenden Nurgeldi pälwan 50 manat berýär. Alyp gidin. Türkmenbaşydan Bekowula çagyrylan Allamyrat 150 manat berýär toýuna. Toý zaten maňa Musaň dosty Türkmenbaşydan Ahmet Pälwan. Ne tarafta gitdi oturup? Türkmenbaşydan Derman Pälwan 50 manat berýär. Biladydan Daýan Pälwan 100 manat, 200 manat berýär toýuna. Ruhubelentden Kakky Pälwan 50 manat berýär toýuna. Türkmenbaşydan Patdy Pälwan 50 manat berýär toýuna. Allaş Pälwan öz döwründe rekord bolan 200 manat berýär toýuna. Allah pälwan. Türkmenbaşydan Derýa Pälwan 100 manat berýär toýunda gaýtsyn. Hemmäňiziň toýuňyzda gaýtsyn pälwanlar. Ruhubelent etrabyndan Aýdäde Pälwan 50 manat berýär toýunda gaýtsyn. Ahal welaýatyndan Begli Pälwan 50 manat berýär toýunda gaýtsyn. Türkmenbaşydan Goç Pälwan 50 manat berýär toýunda gaýtsyn. Türkmenbaşydan Atabaýew 20 manat berýär toýunda gaýtsyn pälwan. Çagany ýaman galyň edip ýazym mindi. Üç kamar etdim. Görogly etrabyndan Bezirgen Pälwan 50 manat berýär toýunda gaýtsyn. Lebap welaýatyndan Azat Pälwan özünden Aýallaryň göreşi abi. Aýallaryň göreşleri. Aýallaryň göreşleri var dedi. Ceyhun Turan. 700 manat. Hey, bolanak boşa mikrofonla. Bolsun Allamrat. 5, 6, 18. Başa. Ama çägen ortada. Alo çu. Hormatly adamlar, şu gün etrabynda Musa Garamelçiniň öýünde toý, şatlykly pursatly oglanlar sünnet toýy berip, uly märeke berip hem göreş beripdi. Şundan göreşler köp bolsun hemmämiziň öýümizde. Indi şu ýere baryp bir gidiş bar adamlar. Ilman. Adalan pälwanlary Bunda zat bar. öz duagy ýakyn ogly bolýar, inisi bolýar, ýegeni bolýar. Şolara ýörite Musanyň adyndan baýrak goýulýar. Häzirem okap barýan, ada galan bolsa gelýänler baýragyny alýar. Aramyzda giden pälwanlara-da ýatlanýar şu adamlar. Türkmenbaşy etrabyndan Allajan pälwan. Geliň, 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 Allajan geliň. Atamyrat pälwan. Jumabaý pälwan, wertolýot adyna mynasyp bolan. Kakow pälwan. Bar bar. Ana berdim ya. Gel Jumabaý bolsa, gel gel gel. Jumabaý gelişmi? Geç geç geç. Arkaýyn. Kakow pälwan. Atagul pälwan. Ahmet Atagul. Ahmet Duş Şiret Begenç täze durmuşdan Öre ýolma Bazar galmak Adam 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 pälwan geliber. Bazar galmak. Öre pälwan ýeňişden. Berdi Daça 46-njy razmer. Berdis. Berdis diýse. Berdis. Maksat Juwalçy. Nury Tagtadan. Merdan Kaçok Tagtadan. Öwezguly Baýdakdan. Arslan Garr, Arlar, Arslan Arlar. Durdymäd, Erjep Galpak. Tohorok pälwan. Ýeňsem Baýdakdan. Öre pälwan täze ýoldan. Allamyrat Öre pälwanyň ýegeni. Asgar pälwan. Piriş 70 ýyllykdan, Nuruş 40 ýyllykdan. Aýnalar Ruhabat etrabyndan. Aýdäde adyna mynasyp. Orazguly Orazow. Asgar aldymy? Arkadan Asgar aldy. Orazly pälwana Toguýdan, Gazak pälwan Ybraýym Edenden, Öre, Öreş täze durmuşdan, Aşyrmyrat Kabula. Guldan şäherçesinden Akmämmet pälwan. Pälwanlar eşitdiňizmi? Aldyňyzmy baýraklaryňyzy? Başga-da ýadyňyzdan çykan bolsa gelip aýdybilýäňiz. Şo pälwanyň hormatyna ýörite Musa baýrak goýup otyr. Haydi hocam. Gerek geldi hocam. Haydi bakalım mı? Formada bagly. Hocam o da geliyor. Görogly Pyragyň Guwanç pälwan. Goç pälwan Görogly Pyragyň. Görogly Pyragyň Şöhrat pälwan. Yes, bana. Pälwan göreşiň tertibi Gum tertibinde sekiz sany pälwan orta çykmaly. Sekiz sany pälwandan dört sany baýraga mynasyp bolmaly. Pälwanlar geýiberin. Sekiz pälwan. Stadyň oturan Ne görelim? Köp pälwan çykyp orta girmeli. Köp çykyp orta girmeli. Pälwanlar. Uly finala göreşjek pälwanlar orta gelin. Uly finala göreşjek pälwanlar. Häzir orta gelenden soň baýraklardan tanyşdyrýar. Orta çykyň. Ula göreşjek pälwanlar. Birinji tapgyra göreşjek pälwanlar gelin orta. Ýedi Ýerli pälwanlardan geliberin. Mundan ýykylyp galsam agramym dogry gelmeýär diýip garaşyp oturma. Şundan ýykylyp galan pälwanlara-da agram pesräk bolup mysal üçin şular bilen göreşip bilmän, ýa ýene dogry gelmän, şu gün bar boş gitjegi ýok size bilegiňiziň injeligiňiziň gaýratyny görkezip baýragyňyzy alyň. Esasy diňe göreşip berip göreşi gyzyklandyrmaň. Gel. Şu pälwanlaryň sekize dogrulygyny sanyny. Gel goňşy. Tamam, beýan geç. Geç şöyle. Geç. Haydi kuşama. Şu pälwanlaryň finala baryp ýykalan baýragy 3000 manat. Finala baryp ýykylanyň baýragy 200 manat. Var mı birinji tapgyra göreşjek? Ha? Var pälwan, ýerli pälwan. Ýene bir oglan gelsin, alty oglan bolsa bolýar, bir oglan. Gel. Ýa Parahat pälwan gel, ýa Aziz pälwan gel. Aziz pälwan şulara göreşip bereniň bilen ikinji tapgyra Aziz bir gel bir göreşip ber Aziz pälwan. Gel Aziz pälwan. Aziz ondan ýamat. Olar ýerinizde duruň. Alap geçirenler, öňe geçip belli geçsin. Sen geç alacağım. Anykladım. Belli geç alacağım. Gördün mü? Öňe alap belli belli. Sür-sürden. Harbiýa pehliwan. Aziz pehliwan. Ak bölekdäki Ak bölekdäki Degil pehliwan gökde pehliwan. Ýaş köýnekdäki Balkan Azat pehliwan garşydaşy Balkandan Öwgeldi pehliwan. Göreşi var lan, göreşi var. Diňle. Azat pehliwan. Biz sana hormat goýup baýrak goýup durma. Senem şu ýere toý ýere bize hormat goý. Bereni bolana göreşme. Göreşme. Ne oldu da? İkisine çıkarmadı. Göreş altı ara. Altı. Oldu oldu göreşmese ikiden çıkıyor. Sağ ol. Çıkar ikisine. Sağ ol, çıkar ikisine. Sağ ol abi. Sağ ol. Çıkar ikisine. Gaz ettim. Sağ ol altı. Tamam yola başladı efendim. Güneş dörtlü kaldı milli. Dörtlü. Dörtlü kaldı oldu. Sağ ol. Ne göre şimdi bu ne? Ha. Çıkarılan birinci uğraşın yıkılışı 50 marat bilen bir namalıktır bayrağı. Değil pehlivan hillettin bayrağını bayrağı. Kızıl köynekdäki Sursultan Ahal vilayetinden Ya Mehmet Pehlivan karşıdaşı Adil Pehlivan. Yılan'dan. Ay mikrofonu işlen aga ho. Hemen ortadan ayrılayım mı? Kıyırlar. Hadi hadi. Bunu bunu. İkinci çapıra başlayacak pehlivanlar. Gelin ikinci çapıra. Şu pehlivanların ikinci çapkının dikkati 100 kilo ile 90 kilo ortasında bir pehlivanım kalmadı. İkinci ona teygen, ondan aşağıdan görüşelim bir tama etme. Şuna çıkın. Oo. 100 kilo ile 90 kilo ortasında bir oğlanım kalmadı. Okuwçy olsun, ulu olsun tapawudy yok. Köprünün ikinci çapkına kalanın ulan ortadan çıkak öğret görüşelim. O zaman ortadan sonra Yerli ol, mihman ol, tapawudy yok. Şu mekewünde kime çatlaşıma görüşmeli. İki numaralı bayraklarım var, ikinci çapkınınkı. Finale var, yıkılanı 200 manat bayrak var. Gelin kuşak bağlı, kuşak gelin kuşak bağlı ortada var, şu orada çapı. Şu orta çıksın da aylancık oturuverin. Märeke päkgel vermeni görmedin. Ýör orta çıktı oturuver. Aynen. Tuvaleme pehlivanlar, tuvaleme, görüşün. Malades. Tüweleme. Ataly da Orazly pälwana baýrak goýuldy. Aldymy şolary? Ha? Ruhuny getiren aileler pälwan aldymy baýrak? Wah. Aldy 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 Azim aldy. Öyle aldı. Malades. Bile Azim Pehlivan şu tapgyra görüşse-de ýa ikinji tapgyra alýas diýip Azim Pehlivan sen şu çölde garaşýar. Oo, ýaşyň golýar görüşdi. Adamlar el çarpmaly gaýrat edin. Pälwanlaryň hormatyna. Mehman pälwanlar alýarly pälwanlar. Ýagdaý ýoksa çarpmajak boluň. Pehlivanlaryň hatarynda görüş beriji oglan barmy? Gelin ýa akyl pehlivan bolmaly. Ikä görüşjek pälwanlar. Gelin ikä görüşjek. Oktyabr raýonynda belirli pehlivan. Senem şuňa goşulyň. Sen tam dogruň üçin görüşdirdik şu pehliwany ulaýan. Akyl pehlivan gelin. Onu özüm bilýän Azat pehlivan kimi goşulyň. Ceyhun, agramyň 90 kileden agyrmy? Ýeňil bolsa oturyber. 80 ýeňilmi? 84 kilo bolsa oturyber. Öyle gelin oğullar gelin. Pälwanlar ýeriňizden turuňlar gelin. Gel şöyle. Yan kıradan kuşağa bak kaydı. Çağrı aldylar. Pälwanlar kuşagy soňra şu ýerde taşlap gitdi. Toý ýerden alan kuşagy taşlar. Ha, size. Görüşecek kahraman şuna bakacak. Ya onlar kahraman pehlivan 80 kiloların 90 kilo arasında koyulan bayrağını görüşülüyor. Ya şuna görüşecek, onu ne görüşülmüyor. Ne oluyor? Oluyor. Aleyküm. Sary paçka, sary. Gelin kuşagy. Ne yapıyorsun? Gelin. Oğlum ýere giriyor. 30 manatda. Bir bana seret oğlum. Ağzını tutulanlar gelin gelin şöyle. Oo. Awa mıtır ýazgylanma, ikisem bir baha şu taýda. 30 manat olup. Türkmen Ya ikisem 30 manat. Dört düşman dörtleri oldu. Näse. Siz atalım. İhbar Sen nerede? Ha? Buna hadi Al geçiyorlar. Yani. Mihman dört saat vilayet dahil Filistin Pehlivanlar konuşturan kızıl kuyruktaki. Oktyabr Makas pehlivan. Karşıdaşı Akal'dan Besim pehlivan. Ali pehlivan karşıdaşı Nevap Bolayat'ından Alat pehlivan. Teten'den Mekan pehlivan. Oktyabır'dan Güç Fırat pehlivan. Yaşıl kuyruktaki Göktepe'den Arslan pehlivan karşıdaşı Oktyabr rayonunun Bebelen pehlivan. 2000 manatın final bayrakları var. Finala var. Kutularının 200 manat bayrakları var. Ağır 50 manat bayrakları var. Ýykanyň şunda ara göreşini ýykanyň 50 manat baýragy bar. Gel şatlara. Ýylaldan şat pälwan Musa pälwan toýa 100 manat toý başlandy diýe toýuna gaýtdym şat pälwan. Kaç üstüne. Ulan. Kaç. Ha kaç. Mekan pälwan dedenim. Mekan kekes boldy. Mekan pälwan baýragyny Arslan pälwan. Gökdepeden. Arslan pälwan. Ýaşyn pälwan. Azat pälwan. Lebapdan. Diňle şu pälwanlary finala çykyp getirip bolsa goýarmy? Şu pälwanlar bu gene görüşmeliler var. Ýykyp oturanlar gitme olsun. Üçünji çapyra görüşecekler. Gelin. Hadi şu robotu finala girelim. İkinci çapırın. Hadi gel. Mekan pälwan. Azat pälwan. Beş. Akal akal. Bu göz açıldı. Azat pälwan bilen Arslan pälwan görüş, Mekan pälwan bilen Beş pälwan. Duydu bak. Şu var. Pälwanlar haýsyny da final bolup galýanlar, bular toýuň ahyrynda görüşýärler. Şuň ýeri agramlary 80 kilo barýança pälwanlar arkaýyn gelibermeli. 65 kilo bolsun geliber. 80 kilo bolsun geliber. 90 kilo barýança. Taýyn bolup oturyp, uşak tohum taýyn edip. 1500 manatdan baýraklygym bar. Şu eýleki ýaly finala baranlar 200 manat baýragy bar. Çiğ çağır, siziň çapyryňyz. Birinji tutuşum bilen mi? İkinci de yani bizimkiler ýykyldy bularda. Adymy zaten. Gara bölekdäki Tejenin Mekan pälwan garşydaşy Molla Gurban Ahaldan Bäşim pälwan. Ýaşyl bölekdäki Lebapdan Azat pälwan garşydaşy Gökdepeden Arslan pälwan. Pälwanlar ýyksa ikisi finala çykýarlar 2000 manat baýrak. Adymy. Iwahan obasyndan Jumageldi pälwan. Jumageldi. Atçylar pälwan, pälwan aýran al gel. Görüş pälwan, görüş, görüş. Ýerim aýtdym men, men tursam ýerim gider diýdim ha. Merhaba. Allah 38 bundan geçecek senin gele. Görüşürüz beraber. 38 görüşürüz. Geçin gele kiyine. Gel üçüncü tapgyra görüşjek pälwanlar şu ýere çykyň oturyň. Görüşjek üçüncü tapgyra görüşjek pälwanlar şu ýere çykyň oturyň. Aşağı bar. Togsan bilen aşakda geliber. Haýsy geliber. Hele ver dayı. Togsan bilen Ha ýok, görüşjek. Gelin, gelin, gelin oğlum, gel. Şu ýere çykyň oturyň. Aşağı oturyň şu ýere gelin. Ýygynyň arasynda görüşjekler geçin oturyň. Mihman pälwanlaryň bar bolsa, gumdan gelen pälwan. Bolmasa gumdan gelen pälwan. Hani ezik pälwan, sen ne yapıyorsun? Gel abi. Çarşıda olsun. Arasında çarşıda olsun, görüştür de. Bäşime bitti. Bäşim pälwan, Bäşim pälwan. Şularyň hatarynda görüşjek iki sany pälwan barmy? Iki pälwan. Bäşim pälwan. Bu şoň çöz diýjin alyp oturyber, çagyna final görüşüň şularyň haýsy. Şularyň hatarynda iki sany pälwan barmy? Ha, gel bar şularyň. Ýöretdi. Ya pälwan, gel ahyry. Gel gel gel. Gel ho. Gel ya pälwan. Geleni de aýtmaýan. Gel, aç kinlerini çykar gel. Gel diýen gel. Häzir gelelim. Hijra kalkıp bunu gaýhan çykdy etdi. Şuna iki tane oğlan yok mu? Bazı gelin oğlanlar soňra tek bolup kalsa ýyrak bolýar. Şonuň üçin ýogsam tek bir bolsa on bolsa bolýar. Ýa lebaply okuwçy bolmaly, ha? Gara. Güzi. Ağladı ağladı. Gel gelişip ber. Ana tüýe öne gidýär. Gel inim sen şuň hatarynda göreşip ber seni ýene bir gezek ikinji tapgyrynda-da alýas seni. Gel. Ýaňky balkanly oglanam bolmaly, Öwezgeldiň şägirdi. Gel senem. Seni öz tapgyrynda-da göreşdirýän ýöne gel göreşip ber şulaň hatarynda. Köp bolýan näme? Gelişmeler köp boljak bolsa bir zaman olar. Ina bu kararını kolay etmek bolmaýar. Hani näçe tane mehman var? 2 4 tane. Gel. Alyp oturan eken. Geçin şuna. Geç. İsmail Bıçaklı mekan pehlivan bilen görüş. Akın pehlivan Polat pehlivan bilen görüş. Ceyhun pehlivan Eziz pehlivan bilen görüş. Murat pehlivan Kaka Murat pehlivan bilen görüş. Kahraman pehlivan Geliş pehlivan bilen görüş. Alın içinde 4 tane görüş. Sağlık otur. 4 tane görüş. 1 2 Yine tane görüş. Kahraman karşı görüşsün. İsmail Bıçaklı'ya karşı görüşsün. Kalanı oturttur. Otur burada. Kalanı. Şu ben pehlivanlarım. Kalan öğretmeni elini başlayalım. Getir hani getir. Getir hani getir kamerayı. Görev Levap'tır. Alman alma. Ay goýber ahmyra. Ben alman. Gör arka tutamam. Var görkezin alamadan. Dünya adamlar, aptaldan kıyışma. Hani bak aydiye düşmeli olan. Var görkez. Var görkez. Levap bitti mi? Levap bitti baları gefe kurtardı gururunu. Ya pehlivanın yanına görüştürürler. Yaşış koynaklar koktular rayonun Ceyhun pehlivan karşısında Şilal'dan Eril pehlivan. Allah pehlivan karşısında görüştürür. Ak koynaktaki. Ahal vilayetinden Kahraman pehlivan karşısında Hilal'dan Murat pehlivan. Karaköylük'te görüştürün. İsmail Bıçaklı içinden, Ahal vilayetinden, karşısı Mekan Pehlivan Oktyabr rayonu. Bu görüşen pehlivanlar, şu pehlivan Levap vilayetinden, karşısı Sonra oldu. Bular ýeti galýar. Şu pehlivanlar 1500 manat bayrağını diýdi, o gün görüştüğün yeni üstüne 500 manat koyacak diýdi. Hüyüş bunu ödedi, bu bana da düşecek diýdi, aýdaýyn bunu. Bu bayrak dava etme. Ya men häzir Arkan jaňlaşyp, soňrak jaňlaşsa bolýar. Boldumy? Yer mihman pehlivan. Şäherleriň baýragy hakykatdan hem müň manada düşecek bolup dur, özüni de görüp durun. Hiç gerek yok. Mekan boldy guşagy bermeýin. Ýany ýok da. İsmail Pehlivan tüweleme birini alsa el durmaýar. Ýa ýaşyl. Birini görüştürür birini. Yere boşan oldu yani. Hadi görüştürün. Görüş. Homo Murat Pehlivan, Kalkın Murat Pehlivan. Görüş. Görüş. Murat Pehlivan. Murat Pehlivan bayrağı. Gel Pehlivan gel. Gidin pehlivan bilen Ceyhun pehlivan geç içeri. Dedem geç içeri. Ya pehlivan karşılaşını görüştürür. Ya şu köynekte Balkan vilayetinin karşılaşı doğru oldu. Türkmen satrağından geldi. Görevli tırağından Oldu. Polat pehlivan karşılaşı çok Akın pehlivan. Tüveleme, tüveleme. Baba, inelim. Arastık. Arastık. Rıfat Pehlivan. Rıfat Pehlivan. Akın pehlivanın bayrağını verin. Dışarı akın pehlivanı verin. İngiliz Pehlivan. Ya ular tamamını sorunun maaşı ödedi bunu hakiki. Verdik oluyor. Ya ipek çıkardı ya. Bu burası petrol korkuyor. Har kahramanına gelip sağ ol. Pehlivan, Pehlivan, Pehlivan. Hadi yıkı oturun pehlivanlar gel. Yıkı oturun pehlivanlar. Şundan yıkan pehlivanlar gel orta. Gel gitme orta gel. Edin tufan çoğu futbol olarak kayalım. Gel gel gel. Bundan finale girelim. Verme gel. Gel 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 pehlivan gel. Ceyhun pehlivan gel gel. Sarı sarı oldu. Lan kalkma gel isteyeceğinden de size karşı Ha, Musa, Musa. Karabayla kayıtlı diyoruz. Saniye. Geçin bunlara bir kere. Geç sağlamışlarından bir terim bayrağını. Sağlamışlarından şu terim veriyorsun oğlum. Şunu mu? Şunu. Ver bayrağı. Her gelişti kendini malanın kulübe tek budur. O pusa. O pusa da çera onu. Yakılara bunlara koydum. Gel Murat Pehlivan oynuyor. Akın Pehlivan. Yine öyle olur. Ne yapalım öyle. Yine öyle kumaya bıçaklı bile olur. Ceyhun Pehlivan. Posa tu. Posa tu. Şu pehlivanların finali o da uçuyor. Şu pehlivanların uçuşunu bir denemezsin. Bu çok değil, dayanmışsın pehlivan. Diyecek, diyecek. Ağla ağla ne vereyim Gel gel pehlivan gel. Ýene şu ak baýragynyň üstüne ýene tereziniň atlaryna ýene 20 manat baýrak goýjak diýýär. Goýup bererin pälwan. Ber ber bereketini artdyr diýýär, berewer. Gel çinkirimi? Ha, şala puluna gapdalyn. Kulakdaş ýerde. Jim aýyrdy sizi. Akym agyr akym. Hadi pälwanlar gel. Lebap pälwan geldi. Lebap welaýatyndan Söhbet pälwan. Ýylanly saply şerkerde Myrat pälwan. Gara köýnekdäki Ysmaýyl pälwan garşysyna Şeýhun pälwan. Ýaşyl köýnekdäki Balkan welaýatyndan Ýakup pälwan Oktýabr raýonyndan Akyl pälwan. Tijene oglanlar, tijene, tijene. Dört sany finaly gutarandan soň, soň ýene gowy baýraklary bar, şonda final edilmeli. Beýleki edilmeli. Tijene oglanlar, şu göreş siz ýatlamasaňyz, onda ýatlamaýyn. Myrat pälwan bilen Neren diýdimi? Töhmet pälwanyň göreşi başlady. Gowaja Ýunus Ysmaýyl göreşi. Myhman pälwan häzir. Ýa pälwan göreşçi. Ine göreşiň gyzygyny gaçyrýan şeýdip söýünişip durduň. Göreşiň oglanlar, göreşseňiz-ä, siz bir çalasyn oglanlar diýip alynýaňyz, gowy baýlaram goýulýar. Hawa, hany göreşçi, tüweleme. Şu wagt emel etmeseňizem oýnap bir duruň-ow. O bu tarapda duransoň gören aklardan. Bırak geçsin. Geçsin. Geç, geç. Akym pälwan bilen Balkanly pälwanyň göreşi başlady. Öý bile, özüm Balkan ünmen aldy. pälwan nesip etsin baýrak, al baýrak. Haý bile, özüm ünmen aldy. Bykdy. Zyňmaly. Ismail pälwan, Jeýhun pälwan göreşi başlady. Geçsin Ismail pälwan. Annene! Geldi pälwan gel. Ýykanlar gitme. Hakkında da ne bilýärmiş kaýt. Alyp başlady. Oldu. Nämetde bolar? Görmän aldy. Kamera berjek. Ýatsyn artık. Indi tutuşmaly. Hani hani geldi görüşün. Hani ya değil mi? Görüşün mü? Bu kadar mı? Bu ne karıştırma gel. Şundan sen var. Şahane. Görüp şahane. Tamam. Lan pehlivanlar bak kurma diyeceğiz diyeceğiz. Ne sana ne oldu? Günah var. Oldu. Yunus final okuşsa da. Yunus final mal da. Elin artık. Eyle eyle böyle aile var. Aile mi? O körlürüm o. Gitti. Görün. İnstitüde ödeyemedim. Dedi. Hayır tamam. Evet. Sonra yıkıldı da 25 bir defa yürüyerek tuttu sonra. Yani oyun yapmışlar. Dokudular. Yıkılamadı da üstüne. Arasını final. Hem pehlivanlar görüşün, görüşün. Bu son ucuzuna ne nasıl Şimdi dördüncü sapkır. Dördüncü sapkırdan bir yaşlı pehlivanlar var. Şunları bir görüşsün alalım. Yaşlı pehlivanlar Her görüştüğü arzulayıp yine yaşlı yaptılar ortaya. Anam al doldum hadi ha. Ya biliyorum. Ağzına da doğru. Çağırıyorum biliyorum. Hava tilalar geldi. Gel pehlivanlar. Yok oğlum. Gelin anam. Ya Gel yavrum pehlivan. Yine kim var? Ana yavrum pehlivan ya. Sonra bakalım da görüşürüz. Tamam şu saçmaları görüşürüz. Para oğlum. Para açık para. Para. Ya ne yapalım ustadına kimse bayan dememi çekme. Çok pehlivan var. Gel çok gü. Gel abi köyle kıyılıp perden var deyip gel. Cuma verdi pehlivan. Gel orta. Ulu pehlivan. Ha sağ ol. Gel gel ha. Ana Kıvanç gel. Vallahi hani dinleyelim yerli pehlivanlara aldılar da al gel at deme gel. Hanım yolunu geliver. Ne her görüşü koyuyor öyle elden bir yüreğimde de yaptırırlar deyip çağırıp durur ne. Ahmet Pehlivan gel Ahmet. Spartinle ne oldu görmedi yürüyor olsun. Hani Murat Pehlivan bilen yemez. Seni kendine de buraya uğraşa bakma. Hani arkasına bak diyeceğim. Neme şu palanı koyuyor neme. O pehlivan aşağı palanı çık. Hadi. Aşağı koyuyor palanı. Ha, vur vur vur. Ha boldan. Değil mi? Bana dedik Murat Pehlivan. Atyber ýolly bilen. Ýolly künä seýitden katyr. Ay bular sorak gitti menden. Sen sorak gitti bular. Balkan pälwan uşaga kowşanok. Bolhan deme. Alın şu ýerde bar. Uşak uşak dyrr dyrr diýip durdan asmaýan pälwan taýyn otyr. Ikiňizem her ýere elma berip görüşip oturýaňyz. Aýdaýyn. 5 manat, 5 manat. Ya perşembe günü elli verelim mi? Nerede olsa milyon oluyor aslında. Alın arkana kakılıp bir yere oynuyor mu? Onu oynar mı? Konuşmak olur. Dinle, bir yemin yollu bilelim de şok var mı? Yollu tuvalanın takibini mi? Türkmen etrabı ýol pälwan. Şöhrat Pälwan, Garry Pälwan. Şuna 100 Bayrak koyuluyor. Pälwan neme? Kelem bu kadar çıktı. Ne oluyor? Geç içelim. Geç. Geç içelim. Yapış yapış içelim. Bir kuşak tanışacak deyip yarım saat durdu o pehlivanlar. Evet çıktı yarım saat durdu onun toyu dedi kininin o kutorunu mu? Bir işlemi olacak, konser olacak, kovup adamını veremem ama hiç. Sen onu neyden getirdin? Arkanı üstüne sen. İne ine tete tete. Ýolly. Yol emel etme, emel et, yol. Tete çok ağırdı, tete elini at, tete yolu derenler emel et. Ana bırak pehlivan, bırak pehlivan. Burası. Aşağı arkasını aç. Ananı değil mi? Bana işe bir işe. Şükürcan var oturuyorlar orada. Ya bu maç yalan ama bir Hani Murat Pehlivan, karşıdaşın yaş oğlunu, görüş. Bir dokuz görün, ama o filikten mi yürü edilirler. Hova. Ya hayatımı fakir oldu, öğretimse yaptım, öğrettik. Beklediğim de ortada. Böyle sokak takım var, seni yurtta oldun, ne ettin? Ya. Ana bayrağını hediye ettin. Hediye etsin bayrağı. Depleme atın, depleden şunu ilk nokta vuruyor. Şöhrat pälwana da baýrak berýärler. Al baýragyny. Şöhrat al baýragyny. Hany 50 manat baýragyny nesip etsin. Gygyryp bereniň üçin. Ýoly gözüň aýdyn. Hany. Murat pälwan bilen şu Balkanly pälwanmy? Göni 2 müň wagt tut. Sekundam saklama şondan, aýyp goýberme. Hany Ysmaýyl pälwan çykyp otyr baýrak bilen. Beýlekisini 2 müň hiç hili gataşyna gitmedi. Bu bilen aýyp goýberme. Gelmeli, gelmeli. Ýaly gelmeli, ýaly gelmeli. Pälwanlar hiç gaýdyňa ýüzüň gören nädir? Göräýiň indi wagtyňyz bolandan. Iker göreş durlar, iker şu. Murat pälwan. Geldi. Dördünji tapgyr bolýar. Dördünji tapgyr göreşjek pälwanlar gelin. Ya bir kokusunu alacak diydim alayım, göreştirelim. Geliver. O maşyny bir-birine çatyp ağalda aýýar ona. Bolmaýam şeýtdi. Rus. Klasdaş bäri gelsin. Ya aňar klasdaşymdan. Geç Seýitjan pälwan bilen görüş. Agajan neme? Kakajanmy? Baýram al adyňy ýazdyryp git şu ýerde dördünji tapgyryň pälwany bol. Lebap welaýatyndan gelen pälwan bilen Mekan pälwanyň göreşini haýyş edýärler. Mekan pälwan göreşip ber. Mekan. Sag bol, sag bol. Hydyr, Hydyr pälwan. Hydyr pälwan bilen nemäň göreşi? Bir kim? Agajan pälwan. Göreş. Ikiňizem deň duşurak. Neme? Atabaýew bilen neme obadaş dälsiň-ä bärki neme? Aňyrkam obadaş däl-ä. Siz ikiňiz göreş Atabaýew bilen aňyrky senem Gorogly bilen göreş. Boldy ýok, uşak aňyrsyň şo ýerde ikiňiz otur geç senem bir ýana. Berdiňmi? Al Baýram Atabaýew adyňy ýazdyr beren bolma. Adyňy ýazdyr Görogly. Atabay otur, Atabay otur. Şol ýerde oturyň ortadan çykman ýykan pälwanlar. Baýramgal piýana geç neme? Ýaşulynyň öňünden geçiň piýana. Geç. Ha, oturan ýeriňizde oturyň ýykan ýeriňizde. Pälwanlary tanyşdyraýyn. Ýaşyl köýnekdäki bir Ýaza halypaň gapdalynda Balkan welaýatyndan garşydaşy Hanly Görogludan. Täze ýol gara köýnekdäki Täze ýoldan Seýitjan pälwan garşydaşy Oktýabr raýonyndan Suhanmy? Suhan pälwan. Bu pälwanlyk. Göreşini başlatýan pälwan bulam. Mekan pälwan bilen Lebap welaýatyndan Söhbet pälwan göreşi başlady. Klasdaş. Bayram Aliyev oturuyor. Ataguýdan Toýmyrat pälwan eken Kerim pälwanyň garşydaşy. Ýaz pälwanyň ýanynda göreşip duranlar. Oktýabr raýonyndan biri, Görogludanam biri. Ýaşyl köýnek Oktýabr raýon, garşydaşy Görogludan. Allamyrat pälwanyň ýanyndakylaryňam gök köýnekdäki Oktýabr raýonyndan, garşydaşy Görogludan. Agajan bilen Hydyr pälwan. Balkan welaýatynyň pälwany pälwan boldy. Baýramgalyň hol gataryna geçip oturyberýäň. Ine, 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 Görogly, nesip etsin Baýram. Geç neme pälwan o ýana, Mergen pälwan. Sen hem şu adyňy ýazdyrýaň, baýragyňy alýaň. Geç ikele geçirdiňmi? Geç. Mekan göreşden. Mekan pälwan bir zat edip ursaň bolýar ur gara. Ata goýny pälwan baleşikleň balet edip dur hany bir. Ýer ata goý. Ana. Ýer ata goý. Ýer kerim. Nur kerim bitdigi. Göter ata goý. Hydyr pälwan Baýramgal adyňy ýazdyr. Ýer atagy! Ana Ataguýly pälwan gözüň aýdyň adyňy ýazdyr. Ýa Baýramgal bar şu ýere baryp Ataguýly pälwan. Hydyr senem baýragyňy al. Baýramgal o ýerden adyňam ýazdyr Hydyr pälwan senem. Bunları ikele geçirelim. Mekan geç, dur, dur, dur. Mekan näme boldy gorkuzmaň aýagyny. Ana. Ýer mekan! Diňle. Söhbet pälwanmy? Atabaýew bilen göreş. Atabaýew sen çatdymy oň bilen ha? Sen göreş bar myhman bilen. Şo myhman bilen. Ýok, sen ak köýnek. Şo gara bilen Lebap bilen göreşýäň. Tak, bir Hydyr bar. Sen oň bilen çatdym. Biriň nola galmaly ha. Ýok, Lebaplyny çatdym ony ýa. Agajan neme bilen? Kimji? Allaş bilen. Ýok, guşak daňyş dynjyňy alyber. Guşak daňlysyn-da demiňizi alan. Atabaýewda kän ýadawlyk bolmaly däl munda. Sen klasdaş bilen o göreş, sen nola galdyň ha? Hydyr pälwan iň ýaş pälwanymyz. Baýram alaýar bar adyny ýazdyryň. Şu pälwanlaryň ara baýraklary bir tüfal çeýnek bilen 50 manat ekeni. Ýykalyň, baýragyňy alýaň, adyňy ýazdyrýaň. Guşagyny bilen ýanynda duran Bekewüle deňleýär. Allamyrat pälwan guşagyny deňle diýip alyp gelip duzsuňy. Ýaşuly, guşagy pula daňyp beren-ä özleri daňdy, özi günäkär bolýar garşydaşynyň. Hawa, guşak daňybilmese-de, daňsa-da. Hawa, özleri daňdy guşagy. Eý, oglanlar, hany, diňe daňlyşyňda, daňlyşyňda göreşiň. Bolany. Atabaýew, baýragyňy al-da, Tepalyňy ugrat, puluňy jübüňe sal, otur özüň. Biziň klasda sap ýykyýa diýen ýykyldy. Al baýragyňy. Tuwakalyjyny kän nemetde, ornusda goýberme, bolýan däldir kän ussa. Goý, nesip etsin baýram. Ana baýram al, nesip etsin baýram. Şol ikisini geçir ikele, nereden ağa? Başını tut başa su. Howlukma, howlukma. Eğitme onu. Geliyen çay istedi. Pälwanlar Howlukma. 5 lira. Yok, yok. Neme de var ha, Almyş pälwanyna. Şundan Atabaýew bir sapar Nola galyna garşydaş berdi oňa. ha. Bir hydyr galdy Nola. Haydi koyan ol. Karaş, gel. Yok, o ikiden goragly bolýar onuň. Yok, aňar kylanmaýan. Iki nol goýbersek, häzir onuň ikisi goragly bolup galýar ahyry. Yok, bir çatjaklar, sen heriňe bir gorag, hä, üç goraglar, dogrymy? Ya, hydyr galdylar, nol. Ey. Çek. Çek. Yumurtan çek. Hani şu pälwanlaryň bir tijenik görüşdirin. Vurma onu. Gün nurdan olmayacak. Var ya. Hani neme Geçir, götür, geçirme. ya tije ya dikele geçir pälwanlary. Ya dur ay. Na, şu aç kaç. Ey, howlukma ne ağlasın? Ay dur. Gel Mihman, geç abi. Bayram aldı bari geç. Ben Bayram al. Atabay Böyle bar koyup kaydı. Ya ne koyayım ya. Arkasına kalkın. Onu yani yazık. Yazın. Karaş pälwanlar. Kim birinci yıksa ne ola galýar? Taýyn pälwanlar. Ana görüşümiz başlady. Ana görogly ne ola galdyň? Şu pälwanlar indi haýsyn ýyksaň, o pälwan bilen görüşýäňiz. Görüşün pälwanlar. Ana 100 manat baýraň nesip etsin. Sen görogly. Kuşak ortada goýuň, gidip birinji alýan, çagyrýansaň. Adyňy ýazdyryp gidip finala çykan sensiň häzir. Dördünji tapgyryň finaly diýde belli. Hakan gözün aydın. Erkek. 100 manat baýragy ýyksa. Arkadaşlar. Görüşün, görüşün pälwanlar, görüşün. Bir dakika ayağını iyice çek. İlde dayağı oluyor bu. Çek ayağını bırak dur. İlde ayağı iyice çek ya. Nurada açkın çıkar. Ama şey yapar Nurada. Ne yaptı? Kaysa. Aklını. Kaldır ayağı. Kaldır. Hayır ona hediye ettim pehlivan. Bu bölümü. Al bayrağını. Ya pehlivan dinle. Geçtiğim güzel arasında görüşürüz pehlivan. Kaçı adada açık bir alıp gel pehlivan. Öyle mi? Bak. Finale görüşmek için. Ha, ruh olun. Türkmenbaşı var mı? Geç Türkmenbaşı bir yere. Türkmenbaşı'dan gelirler. Ya hani kapının geç oturdun ha. Durun. Gelin. Yıkanın o yere var dışarıda bayrağını al veriyor. Ya mın mara dinle. Çatı ver. Şu ikisini bir çatma. Görüşüyor Geç görüş. Görüş tane mın. Al ine şu pehlivanlan. Alan o dörtsünden başkasının pehlivanlan finali 1 milyon doğru mu? He plasosünün 1 milyon bayrak. Şu pehlivanlan ki. Uludan şundan ine var finale var bir kıranın 1 milyon. Şimdi şurada dinle. Allah Murat Pehlivan'ın yanına akla konuştun. Yağlı Pehlivan'ın yanına akla. Bir yerden bir, bir adam konuştun Halife. Siz otur. Ana halklary görüşdiräýeli. Otur aşak, aşak otur. Sizem guşak daňlyşyňda aşak oturyň. Şu Orta plaşatka Geç. daralýar. Plaşatka daralýar. Şoň üçin aýdyp otyryn, hem gapdaldakylar hem ünslüje görsün. Kameralar hem heriňiz bir tarapa geçödem, heriňiz bir tarapa. Bir görüş bir karamragam bolsa, ýaňkyragam bolsa, soň biri-biriňiziňkiden görüp biler ýaly. Ikiňem ýeňsesinden alyp durduň, onsoň görüp bolmaýar. Ana şu ýerde otur neme, aşak otur diýip size aýdyp durun, aşak. Ine, şu ýerde otur, çaga götürme. Şu on oglanyň ýykany oturmaly. Aňyrkylar ana 50 manat bilen bir termiz diýdik bu şonuňkyny. Baýragyňy alýaň gyra göreş görmäge gidýäň ýykanyň. Ýykylanyňam gapdalynda oturyberýäň. Taýynmy siz? Göreşiň pälwan. Aýagyňy ýazma körpe. Al saňa mama. Başla. Ýeri Lebap. Götür götür. Lebap. Lebap ýykana ony. Diňle halypa bir mut çar diýseň çar ýöne şu pälwan egniň birinji sallanyp degdi. Oba. Ýok göreşdirjek diýseň göreşdiriber. O pälwanyň eli içinde gelýär polibom seň egniň birinji sallanyp degdi pälwan. Boýnuňy alybersene. Oba. Sen diňle halypa. Şu pälwanyň baýragyny ber ýöne alman göreşdirjek diýip göreşdiriber. Düşündiňmi? Oba baýrak berilýär göreş. Bar adyny ýazdyr. Armana göreşdiriber. Diňle Tahyr pälwan baýragyny aldyňmy? Meka Mer Meýlis baýragyny aldyňmy? Siz ikiňiz çatdymy? Göreş. Boldy göreşdir. Bolduňyzmy? Gowja göreşiň o. Bol Lebap, gowja göreş. Aýt gerek. Ana şeýdip anyklap ýok, ana şonda gowy bolýar. Ber baýragyny. Al baýragyny. Adyňy ýazdyr-da oturyber şu gyzyl köýnegiň ýanyna. Şol ýaňky Allamyrat. Tijesene bular bir gyraga çykypdyr göreşem goýdy adam goýdy bular göreş. Ýa şunu tamam ýykanma hakyny. Geç. Tut şu ýerde. Ýok, tut. Arkaga kakalýarsa garaşma. Boldumy? Dur, boldumy? Geçer ikile geçiren bollar. Ey bu ýer agdaran ýaly bular. Gelin görüşdüňiz ýa o. Ya bir emel edeňiz, ya bir aýagyňyzy tutuňyz, gyraga düşen bol. Diýsene bol. Goýly, göter ýokary. Ya bırak gezekleşti o gezek Taýynmy? Göreşiň pälwan. Al baýragyňy. Ak köýnek gel bäri ak. Diňle şeýdip göreşip bolmaz-a pälwan. Bolýamy şeýdip göreşip? Ýat ikiňem, ýat eliň eliň köp ýat. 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 Ýok, ey tam oklap durmaň-a, garşydaşyňa göreş bilmeýär ýa. Ýok, ara indi bäri geçsin, ýerinde goý. Şony aýdýan Ýat duş pälwan baýragyň, göreş indi. Garamyrat al baýragyňy. Ýa krukda däl, olar ýaňky ýaşulular arasyna girip galypdyr, osaň ýöne göreşdirip ugratdy. Ýat pälwan, ýat ikiňem, ýat. Ýat. Taýynmy? Göreş. Tutdurma. Tutdurma. Al Görogly. Gel bäri. Baýragyňy. O ýerden kim Eldarmy? Eldar. Bir ýandan haý sen, sen ýykdyň baýragyňy aldyňmy? Gel, otur şu ýerde, gel. Çataý. Baýragyňy Ýykylan gel, ýykylan. Ya neme? Kim var ya özüm çağırayım oturuyorum. Gel lan çağır.